Assalamu alaykum dostlar. Videoni telefona nädip montaj etmeli ýeňillik bilen. Şu videoda men size görkezýärm. Ilk bilen Play Market'a gidýäs. Play Market'da InShot diýip ýazýas. Programma InShot. Iň amatlysy. Men mesleğini ulanyp gördüm. Mende ýam skачать ustanowit edilen. Ýöne sizde şu taýda skачать tip dumy bolar. Skачать edýäňiz. Skачать bolandan soňra ustanowit tip çykýar, ustanowit edýäňiz we programmany açýaňyz. Programma ören ýeňil, video montaj etmek üçin video basýaňyz, surat üçin surat, collage üçin collage. Collage näme diýmek? Bu bir kuşany suraty birikdirip bir surat etmek. Men size video montaj edilişini görkezýärm öz premierimde. Video basýas, nowy. Isimli video saýlap alýas, meselem şunu diýeli. İlk bilen siz video razmerini saýlap bilersiňiz. Egerde kesmeli bolsa ýa kiçeltmeli bolsa, host basýaňyz. Şurada her türlü razmerler var, özüňize amatlysyny saýlaýaňyz. Maňa näpirmer şu amatly kiçke basýas. Soň egerde isteseňiz aýdym goşup bolýar programma, muzika diýip ýazyl, şoňa basýaňyz. Peşni Maya muzika diýip bar, ikinji. Şurada öz galeriýaňyzdan isimli aýdym saýlap bilersiňiz, goşup bilersiňiz, meselem diýelim men goşan şunu использовать basýaňyz goşuldy. Aýdym hem kesip bilersiňiz, näle gerek, özüňe gerekli kesip alyp bilersiňiz. Soň птичка basýas, sticker oýup bolýar, videoň ýüzüne bir zatlar ýazyp bolýar, tekst basyp, meselem diýelim, ýazaýyn Instagram accountum ýazaýyn. Oraz Murat diýip ýazaýyn. Murat ine ýazdym. Sendikleri goýup bilýäňiz, kiçeldip bilýäňiz, şriftini ýetirip bilýäňiz we reňkini ýetirip bilýäňiz, olam kynlar, düşünükli. Soňra filtr goşup bolýar, her türlü effekt. Özüňize ýaragany kesip bolýar videony, qaralaryny düzläp bolýar, gerekli ýerine aýryp bolýar. Обрезать, вырезать, раскол. Taýym ýeňil. Tizligini kiçeldip bolýar bolýar, aýdymyň sesini kiçeldip bolýar. Hemme düşünükli. Haçanna montaj edip bolanyňyzdan soňra ýokarda sahranit diýen düğme bar. Sahranit. Ýene bir görkezjek zadym. Ýene de şutak video goşup bolýar, gerek bolsa goşmaga basyp. Şu goşmaga basýaňyz. Добавить video. Sen başga video goşýas. Ýygyna goşuldy. Şurada iki video boldy şu an. 1-2. Montaj edip bolanyňyzdan soňra sahranida basýas ýokarda. Sahranit. Razmerini taýdan diýär. Haýsy razmer gowy? Menem işe 1080 alýan, iň gowy razmer. Kaçyşdasy gowy bolýar. Bassyk. Bakın, резко video ulluğuna kiçilen olara загрузка edýär. Men ýagdaýymda video gyzykajak, şoň üçin резко dolýar загрузка. Ine dostlar, taýyn boldy. Ýeňillik bilen montaj edip bilersiňiz, sen videony we Instagram we YouTube we özüňiz üçin hiç öyle mesele yok. Like koyun, podpisat edin, halam olsanız komentary yazın. Yine de görüşýänçe.